Mehriban vatandaşlar, hanımlar ve cenaplar, şu yılın 12. Mart'ında geçirilen Türkmenistan'ın prezidentinin saylavlarına, halkımız tarafından saylanılan Türkmenistan'ın prezidenti, hormatly Serdar Gurbanguly Berdimuhammedowy, Bülent Münmer'e ulu hormat bilen çağırıyaz. Baraşlar, emişelik bir taraf Türkmenistan'ın saylanılan prezidenti, hormatly Serdar Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistan'ın halkına kasam ediyor. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadolsuz yerine getirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflı hukuk yardayını boğramaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de boğramaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve boğramaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğine, onun parahat durmuşunu korumak için bahsetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente oturmaklar için ehli mümkünçülükleri peydalanmalı. Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirmeye davaralı kasam ediyor. Serdarım, ehli halkın söýgüsine münasip, bollun bir agızdan hormatly Serdar, gutlu bolsun, bugün yeňşiň alayım, bugün Türkmen ili, bagytly Serdar. Ata-babaň yörelgesin yöredip, ağzı bir geljegi munna göz edip, alamly, bilimli, nesli döredip, geljegmide nuruň saçşak Serdarım. Oğuz Xanyň pehem paýhasy ýatyr, başynda milletin tahyasy otyr, her bir daňy ýagty geljege atyr, enem arzugundan dören Serdarım. Yazdı Türkmen, müň asra taryhyň, yörelgän şygyrdy, joşdur şahyryň. Bugün goýup bilmän, asla tarypyň, at owazy dünýä, dolan Serdarım. Halkyň hormatlany, hakyň halany, täze wezipem, gutlu bolsun, mübarek bolsun Serdarım. Allahan, Türkmenistanyň agzy bir halkyna aýaň düşdüm. Başyň dik, janyň sag, il ýurt bähwitli, tutumly işleriň mundan beýlekde rowaj alsyn. Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gurbangulyewich